Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünyanın dürlü yerine ayıran Türkmenlerin ıkbal fırsatlarım dürlü. Azatlık Radyosu'nun Türkmen diasporası aradaki bu Dünya Türkmenleri adlı gepleşiğini Türkiye'den tayarlap hem alıp barayan Dövlet Bayhan. Hormatly radyo dinleyiciler, Azatlık Radyosu'nun Dünya Türkmenleri gepleşiğini dinleyersiniz. Gepleşiğimizin bugünkü teması İstanbul Türkmenlerinin siyasi tecrübeleri. Azatlyk Radyosu Dünya Türkmenleri gepleşiginin bugünkü sanına İstanbul Türkmenlerinin arasında mihmançylykda olaryň syýasy hem jemgyýetçilik tejribeleri arada söhbetleşik geçirýär. Gepleşigimiziň mihmanlary Owganistan Türkmenlerinin raýdaşlyk we ýardam jemgyýetiniň ogulky başlygy Ali bilen häzirki başlygy Döwlet Murat daglar. Ali we Döwlet Murat Azatlyk Radyosu'nun Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Söhbetleşigimizde Owganistan Türkmenlerinin raýdaşlyk we ýardam jemgyýetiniň ogulky başlygy Ali siziň bilen başlaýyn. Ali ina İstanbul'daki Türkmenliň şu neçenli gazanan syýasy üstünlükleri nämelerden ibaret? Şu arada Dünya Türkmenlerine maglumat berýärsiňiz. Şol pursatdan peýdalanyp her nirede ýaşaýan Dünya Türkmenleri bolsa-da kızgın salamlar bilen salamlaýar. Hoş geldiňiz. Elbetde İstanbul'daky Türkmenleriň bugüneçe gazanan syýasy üstünlükleri nämedir diýip soranyňyzda, elbetde ki biziň syýasy üstünlüklerimiz üçin taryhy bir ýatlamaly bolýar. 1982-nji ýylda bizler Türkiýe'ye gelen wagtymyzda elbetde sanymyz az bolsa-da şol ýere alyp gelen Türkiýe'de ýaşaýan türkmen diasporasy boldy. Şolaryň kömegi bilen biller gatnaşyp bäri geldik. Şol wagtda sanymyz az bolsa-da häzirde köp sanymyz bar. Bul biziň özümizdäki bir diasporada güç diýip aýdybiliriz. Şeýle diýip bilersmi Ali? Sözüň bolýan bagyşla köpçüliklüň göçüp gelen türkmenlerden öňüm Türkiýede güýçlü türkmen diasporasy bardy. Täsirli diýip bilersmi? Elbetde täsirli diaspora bar bolmaly. Sebäbi biz tejrübelerimizde gördük. Bu diaspora bolmasa biziň gelişimiz biraz gyn bolmaly diýip pikir etýän bärik. Şolaň syýasy güýji bolan soň, täsiri bolan soň siziň bärik gelmeňiz aňsatlaşdy diýäňiz. Elbetde dünýäniň hiç bir ýerinde haqqy eliňe getirip bermeýär, okyp almaly bolýar. Şonuň üçin biz 35 ýylda şoňa ýaxşy düşündik. Bu ýerde birinji sowda satykda ösmek, ikinji şonuň bilen paralel ýene çağalarymyzy uly mertebe ýetençe okutmaklygyny ýaxşy düşündik, pikir etdik. Şonuň üçin bugünkü mertebe gelen ýaş ýigitlerimiz, türkmeniň gerçek ýigitleri bugün de görsek ullakan adamlarımız var. Şäher häkimlerimiz çykdy, adwokatlarymız, doktorlarymız her ýerde güýçlendik. Endi sözümüzü her tarafa ýetiribiljek güýje ýetdik. Ondan bizde iň güýçlü zat biz topar bolup oturmamız iň ullakan syýasy güýjümüz biziň. Biz börde biri-birimize garyndaşlygymyzy, türkmeniň däp desturuny ýitirmemek üçin bizler bir ýerde ýygnanyp şo ýerde birlik bolup oturmamız biziň syýasy güýjümüz, biziň diasporamız. Bugün toyumuz, märekamiz, ýasymyz bolan ýerinde de hemmesi öz kowmuny, garyndaşyny gollaýar. Bugün ýygnaşaly diýende 3000-5000 adam ýygnaşar, ýani ýerlerimiz, jaýlarymız salaly. Toyumuzy, anyň märekamizi geçirýän ýani öz ýerlerimiz bar. Bugün hiç kime muhtaç da. Dünýäniň her niresinde gynanyp duran türkmen bar bolsa, oňa da kömek el ýetirmek biziň boynumyzyň borjy döwletçan. Sebäbi bugün tarihimize garanda nähili gynçylyklar görenimizi özümüz bilýär. Şunu täze gelen ýeni nesilden, çağalarymyzdan düşündirmek, şol wagtlary ýatlamak wezipemiz biziň. Sebäbi bugün Pakistanda oturýan garyndaşlarymyz, kowumlarymız bar. Olar gaty gynalýan günleri bar ýa. Aňry Owganistan gideýin diýse bolmaýar. Bäri geleýin diýse ýene gynçylyk bar. Bugün bizde her ýyl Türkiýe gaçyk gelýän, daglardan gelýän 1000 adamdan köp türkmen ýaş ýigitlerimiz bar. Biller Türkiýe'ye gelýärler. Egerde biz munyň öňünde durmasak, şolary bu ýerde hukuguna goramasak, onda biziň kemçiligimiz şol. Eger biziň diasporamyz munda güýçlü bolmasa, şol inlerimize biller bu ýerde gucak açyp bilmeýär. Şonuň üçin biz bu ýerde diasporamyzy ýene-de güýçlendirmek elbetde biziň boynumyzyň wezipesi, borjy. Hormatly
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy İstanbul türkmenleriniň syýasy tejribeleri. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna İstanbul türkmenleriniň arasynda myhmançylykda olaryň syýasy hem jemgyýetçilik tejribeleri barada söhbetleşikler geçirip otyrys. Gepleşigimiziň myhmanlary Owganistan türkmenleriniň raýdaşlyk we ýardam jemgyýetiniň owalky başlygy Ali bilen häzirki başlygy Döwlet Murat daglar. Hawa Döwlet Murat ynha Alyny dinledik. Söz nowaty inni sizde. Alyň aýdyşýaly Türkiýedäki türkmen diaspora, ýagny başgaça aýdylanda İstanbul türkmenleri häzir nähili işler alyp barýarlar? Syýasy hem jemgyýetçilik taýdan. Şu arada da bir maglumat beräýsin. Hazır şipille halk vekilliğine şipille saylawlar başlıyor. Türkmenler bolup billerem halk meclisine hazır öz vekilimizi iýerjek bolýar. İnşallah İstanbul'daki bolsun, Türkiye'deki bolsun Türkmenler şol siyasete, şol yarışa koşular yana güç tapıldı. Ağız dil birligimiz var. Türkiye'nin öz içinde yaşayan Türkmenler bolup, köplüğü İstanbul'da yaşayan Türkmenler bolup, billerem şol Türkiye'de bar deyip bilmek için Millet Meclisine vekil çıkarttık, aza gösterdik. Billerem şol Türkiye'de bar, hazır yaşıyoruz deyip öz Türkmençiliğin adını eşittirmene çalıştık. Inni Döwlet Murat, bundan meýle geljekde İstanbul türkmenleri ýa-da ýa-ni Alyň aýdyşýaly Türkiýedäki türkmen diaspora hökümine nähili planlaryňyz bar, nähili maksatlaryňyz bar, näme istem diýäňiz? Indi hazır biller Türkmenin adını eşittirmek dünýäçilige. Ýeke Türkiýede ýaşaýan dal, hemme dünýäde ýaşaýan, Irakda ýaşaýan, Suriýede ýaşaýan, nide bir Türkmenin bir gynçylygy bar bolsa, şolara ýardym etmek. Şu wagt içinde eden kömeginiz boldumy şol türkmenlere? Hazır öten aylarda Irak'tan gelen 5000 nefer Türkmen bardy. 5000 adam. 5000 adam. Bulara hazır şördäki jemgyýetimizden jemleşdirdigimiz, topladığımız yardımlar bile 300 quty azyk, 200 quty giyim, soň körpençe, yorgan döşek, haly, 5000 neferin gereksinlerini Türkiýanyň Mersin iline akdyp tapşyrdyk. Irak türkmenlerine tapşyrdyk. Irak türkmenlerine. Yine ady türkmen bolsun, biller için bolýar, nerede yaşasın. Yine Türkiye'de 70 milyon insanın içinde biller yine bir kısım Türkmenen bolsa, dünyada nide bir Türkmen derdi bar bolsa şolara yardımçı bolmak, göz öňünde tutýan maksadymız şol. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigi bugün İstanbuldaky türkmenleriň arasynda myhmançylykda olaryň syýasy hem jemgyýetçilik tejribeleri barada söhbetleşikler geçirip otyrys. Inha Aly inni şu sen aýdyşyň ýaly Türkiýedäki türkmen diaspora ýa-da İstanbuldaky türkmenler şu tepkitleri ýetmek üçin nähili tejribeleri başdan geçirdiler? Agzy bir bolup oturan ýerinde syýasy güýjüňem bolýar. Bul üstünliklere ýetençe näme tejribeler gazanyldy diýende de aýdyljak elbette köp. Elbette bul jemgyýetiň üstü bilen gelýän kawumlarymyzy garşylap aldyk. Ruhsady bolmaýanlar bar. Olaryň allaryna çykdyk. Olaryň ýagdaýlaryna kömekleşdik. Onuň ýeke İstanbuldaky türkmenler däl, Owganistandaky türkmenlerimize kömek etmek için alada berýär. Türkiýede 2007-nji 2008-nji ýylda Türkiýe hökümetinden ruhsat alyp Owganistanda türkmenleriň içinde garkyn bilen hamiýat diýen ýerde 2 san mektep kurap açyp gaýtdyk. Elbette jemgyýetimiz biziň hak hukukumuzy goramak üçin uly bir güýç döretdi. Bugün seresek İstanbul ýany tarihi şäherde bugün bizler öz türkmen däp desturumuzy saklap, ýygnaşyp bile bolup otyrdyk. Onuň özü bir şükürçilik, Hudaýa şükür. Bugün garasak Gapaly çarşı diýen iň ulakan sowda merkeziniň içinde näçe biznesmen türkmen sanyny hasaplasak 200'e ýeter, ýani suwdegerçimiz bar. O ýeriň öz jemgyýet birligi we onuň içinde näçe suwdegerlerimiz bar. Bugün onuň özü bir güýç biziň için. Her yerde bolmak gerek. Şoň özü biziň güýjümize güýç gatýar diýip aýdybiljek. Türkiýanyň niresinde bolsa da, kaýsy mertebesinde bolsa da hyzmat için elmidam tiýar bolup durmak gerek diýip pikir etýän. Hawa Döwlet Murat Aly owul bizi İstanbulda öz saçaňyzda öňüzde mehman edip dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryňyz üçin ikiňizem köp sag bolun. Ullakan Taňry ýalkasyna aýdýas. Taňry ýalkasy. Sag bol Döwletjan. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.